Hormatly dinleyijiler, habarlardan hem eşitişiňiz ýaly Tbiliside sille ýogulan adamlaryň sany köpelýär. Ýöne soňky ugsun maglumaty görä sil gelenine haýwanat bagyndan gaçan ak kaplan şäher merkeziniň goýunyna bir adam öldüripdir. Elbetde soň bu kaplanyň öldürilenini gaýdylýar. Bu habardaky giňiş habar kärdeşim gözelden alalyň. Gürjistanyň paýtagtynda geçen diňç günlerinde bolan betbagçylykly suw joşguny zerarly haýwanat bagyndan gaçyp çykan ak kaplan bir adamy öldürdi. Haýwanyň ýydarlanyp ýörüýdi güýçler tarapyndan öldürilenligini polisiýa habar berdi. Bu waka haýwanat bagynyň resmiýetleriniň 14-nji ýylda bolan tebigy betbagçylyk bilen baglylykda 18 sany uly pişigiň birinden başgasynyň we bir jaguaryň öldürilenligini habar bermekleriniň ertesi ýüze çykdy. Deslapky maglumatlarda adam öldüren haýwanyň ýolbars bolanlygy gaýdylypdy. Şeýlelikde öldürilen ak kaplanyň ýyrtyjy pişikleriň soňkysy bolup bolmazlygy nämälim galýar. Haýwanlaryň ýüzlerçesi suw joşgunyň netijesinde öz kapasalarynda öldü ýa-da suw bilen haýwanat bagynyň daşyna akdyldy. Bu tebigy betbagçylyk zerarly azyndan 19 adam öldü, jaýlar ýumruldy. Tbilisiň merkezi böleklerinde infrastruktura zeper ýetdi. 6 adam henizem ýitirim hasaplanýar. Häkimetler suw joşgunyň ýetiren ziýanyny $44 milyon möçberde kesgitleýärler. Gürjistanyň prokurorlary 17-nji ýylda ýerden beýannamasynda guruluşykda goý berilen säwlükler we daşarky hoklaryň nazara alynmanlygy boýunça deriňewleriň başlananlygyny habar berdiler. Maglumatlar şeýlede hipopotamlaryň, ýolbarslaryň, mözekleriň, aýlaryň we beýleki haýwanlaryň suratlary helakçylykly suw joşgunyň ýetiren ziýanynyň möçberini görkezdi. Daşary ýurtly bilermenler Tbilisiň haýwanat bagyny dikeltmeklige ýardam bermek boýunça işlere çekildiler. Käbir haýwanlar suwdan helak boldy, beýlekler polisiýa tarapyndan atylyp öldürildi we ýene ençemesi ele salynıp öz kapasalaryna gaýtaryldy. Tbilisiň polisiýasynyň jurnalistleri aýtmagyna görä, ak renkli albinos kaplan 14-nji ýylda haýwanat bagynyň golayyndaky suwa düşülýän ýerde adama hüjüm edipdir. Gürjistanyň içeri işler ministri Wagtan Gomelauriýanyň we Tbilisiň haýwanat bagynyň müdiri Zurab Gurelidze'niň ak kaplanyň atylyp öldürilen ýerine barandyklary habar berildi. Beýleki haýwanlar şol sanda hipopotamlar uky derman ulanylyp tutulupdyr. Gürjistanyň premier ministri Irakli Garibashvili we krizise garşy geňeşiň ýolbaşçysy Mindja Janelidze mundan öň haýwanlaryň ählisiniň köçelerden ýygynalanlygyny habar beripdiler. Janelidze ozalky maglumatlaryň haýwanat bagynyň ýolbaşçylary tarapyndan berilenligini 17-nji ýylda aýtdy. Hormatly dinleyijiler, gözellik dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosu inni Awganistanyň oşun howpsuzlyk habarlaryna nazar aýlalyň. Demirgal Awganistanyň yerli häkimiýet wekilleri we parlament ýagdalarynyň käbir bu sebäpdäki jeňçileriň bir näçe frontda ilerleýänligini, ýagdaýlaryň ýene-de dartgynly bolup galýanlygyny aýdýarlar. Şonuň bilen bir wagtda sebäpde daşary ýurtly jeňçileriň hem bardygy Taliban we Islam döwlet toparynyň jeňçileriniň bilelikde işleýänligi aýdylýar. Bu arada Kawulla habarçymyz Şaýmerdan Ulmuradiýanyň maglumatyny bilelikde dinläýäliň. Gunduz vilayatında dartgınlyk dowam edýär. Gunduz vilayatynyň merkezine de jeňçileriň we hemsalyanlygy barada maglumat gelip gowuşýar. Gunduz şäheriniň golayynda jeňçiler ýerleşipdir. Gunduz vilayatynyň 5 etrabynyň obalarynyň aglabasy Talibanyň eline geçipdir. Jeňçiler halkdan uşur zekat diýip pul toplap alýar. Gunduz vilayatynda dürli ekstremist toparyň hereket edýänligi aýdylýar. Gunduz vilayatynyň 3 etrabynda awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Uruşlara Merkez Aziýaly militanlar hem gatnaşýar. Gunduz vilayatynyň käbir etrabynyň seweşjileriň kontrolyna geçmeginiň mümkinligini Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasy hawatirlenme bildirdi. Demirgazyk Awganistanda daşary ýurtly jeňçileriň gün saýyn güýçlenýändigini deputatlar aýdýar. Awganistanyň senatynyň sekretariatynyň başlygy Abdulla Karlyk Gunduz vilayatynda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda uruşyň bolandygyny aýtdy. Gunduz vilayatynyň 3 etrabyny jeňçileriň tezlikde basyp almagynyň ahmaldygyny senator belläp geçdi. بعض از ولسوالی‌ها به طرف سقوط مواجه است. در ولایت قندوز از دیروز به این طرف چندین قریه‌جاتش اینا سقوط دادند. 7 sany harbiy tanky jeňçiler awgan güýçleriniň elinden zordan basyp alypdyr. Daştarçy Aliyabad we Çardara atly etraplaryň obalary Talip hereketiniň eline geçipdir.
Yerli resmiler hakikati halktan yaşırıyar. Etrafların polisiyasynyň başlygy jeňçiler bilen hyzmatdaşlyk edýär. Demirgazyk Awganistanda nähil oýnyň oýnalýanyny biz düşünmeýäris. Emma ýagdaý şeýle dowam etse, Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň has aýlganç bolmagy uzak däl diýip senator aýtdy. 7 اراده تانگ نظم عامه به دست مخالف نفتی ده. رهبری ولایت ضعف و ناتوانیشان را Senator Abdullah Karlıg'ın aýdyşyça Demirgazyk Awganistanda dürli ekstremist topar hereket edýär. Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary Wejundullah atly toparyň jeňçileri hem Gunduzda bar. Islam döwleti atly toparyň tarapdarlary hem Demirgazyk Awganistanda yerleşdi. Bu toparyň jeňçileri uruşlarda gatnaşýar. Islam döwleti atly topar Taliban hereketiniň has hopuldyr diýip Awganistanyň senatynyň sekretary Abdullah Karlyg aýdýar. تحت رهبری جندالله طاهری یلداش است. به خصوص داعش افکار طالب، اندیشه طالب با داعش تفاوت میکنه و فرق میکنه. داعش به مراتب نسبت به طالب کردن قوی تر است. Günorta we Gündogor Awganistanda talip ýaraglylar bilen Islam döwleti atly toparyň arasynda çatışyk boldy. Niňer her welaýatyň etraplaryndan Islam döwleti atly topar Talibany gowy çykardy. Ýöne Gunduz welaýatynda we tutuş Demirgazyk Awganistanda jeňçileriň agzy bir hereket edýänyni yerli resmiler aýdýar. Gunduz welaýatynyň hakimi Muhammed Omar Safi daşary ýurtly jeňçileriň esasy maksadynyň Merkezi Aziýa ýurtlaryndagyny ma'lum etdi. Militanlaryň Merkezi Aziýa geçmek isleýändigini hakim belläp geçdi. Şu sebäpden ekstremistler Gunduzda güýçlenýär. Halkyň obahojulyk önüminden onun bir salgy toplaýar. Şonun ok ýarag satyn alýar. Daşary ýurtly jeňçiler yerli hökümete gysyş görkezýär diýip Safi aýdýar. Muhimmatşan koşiş mikune ki feşar balay dawlat berek jamhuriye oşur zakat hoda bokunar. Demirgazyk Awganistanda ýagdaýyň yaramazdygyny Awganistanyň içeri işler ministeri Nurul Haq Ulumi hem boýnaldy. Demirgazyk Awganistan arkaly daşary ýurtly jeňçileriň Merkez Aziýa ýurtlaryna we hem salmagy gödeňinde tutýanyny minister aýtdy. قاچاق مواد مخدر بر معدنیاتی که در شمال است و ثروتی که در شمال است یا خود در اینجا پایگاه ایجاد کنیم بریم آسیای میانه رو مزاحمت کنیم. Awganistanyň ýerasy tebigy serişdelerini we dağ magdanlarynyň önümçiligine jeňçileriň howpabandyrýanyny resmiler aýdýar. Demirgazyk Awganistan ýerasy tebigy serişdelerini we dağ magdanlaryna baýdyr. Islam döwleti atly topar Awganistanyň tebigy kellerini öz eline geçirmek isleýär. Daşary ýurtly militanlar bir kanun neşe dolanşygynyň hem gazanç edýär diýip bilermenler aýdýar. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Awganistanyň Türkmenistana gelýär. Aşgabatda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda adam hukuklary barada dialog geçirilýär. Eýsem bu dialogyň netijeliligi näme bagly? Azatlyk radiosu bu barada Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň direktori Rachel Denver bilen söhbetdeşlik geçirdi. Bu söhbetden bir bölegi efirde dinläp, onuň dogry malumlatyny Azatlygyň websaytyndan okumaga çagyrýar. Häzir Muhammed Tahiriň geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi eşitdirýär. Rachel Aşgabatda adam hukuklary boýunça Ýewropa Birleşigi Türkmenistan dialog geçirilýär. Onuň gün tertibiniň nähil bolmagyny isleýärsiňiz? Well, I think the EU should have a look. The Turkmenistan has. Ýewropa Birleşigi gepleşikleriniň gün tertibiniň başynda Türkmen hökümetiniň mundan 10 ýyl ozal tutsak edilenleriň maşgalalaryny we garyndaşlaryny olaryň ykbaly barada maglumat bilen öpçün etmegini talep etmeli. Maşgalalaryň öz tutsak hosarlary bilen hiç ýyly gatnaşygy ýok. Hat ýazmak, ýyzynyň barmak, jaň etmek ýaly mümkinçilikleri ýok. Meniň pikirimçe gepleşikleriň gün tertibindäki esasy meseleleriň birinde Türkmen türmelerinde ýitirim bolan adamlar nirede diýen sowal orta atylmaly.
Bu gozgalmaly bir mesele bolup esasy standartlar adamçylyk nokta nazaryndan gün tertibinde ilkinji bolup öňe sürülmelidir. Ýene bir mesele hökümetiň jurnalistlere garşy batyşlary we gorkuzmalary ulanmagyny besetmegini talep etmeli. Bilişime göre soňky gysyşlaryň biri Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň habarçysy Janap Osman Haliýew garşy edildi. Ol Azat Ýewropa Azatlyk radiosy bilen işleşmegini besetdi. Bunyň Azatlyk radiosy bilen işleşýänligi üçin özünden we tutuş maşgalatyndan aralynmagy bilen bagly ýeketäk waka däl. Azatlyk radiosynyň jurnalistleriniň öz jurnalistika işleri üçin batyş astyna düşmegi ilkinji edek bolýan ýagdaý däl. Gün tertibinde bolmaly diýip pikir edýän üçünji meselem informasiýa azatlygyna degişli. Haýratynam häkimetler raýatlary hususy satelit antennalaryndan el çekmäge mejbur etmek kampaniýasyny besetmeli. Munyň bilen häkimetler adamlara hökümetiň teklip edýän kabel telewizionyny kabul etdirmäge tynanşýarlar. Olaryň satelit antennalary arhitektura bilen baglaşdyrmagy hakyky sebäpler bilen bagly däl. Adamlaryň hususy satelit antennalaryndan peýdalanyp bilmedik ýagdaýynda olar ýurdun daşyndaky informasiýa dünýäsinden doly ketilýärler. Sebäbi hökümetiň media senzurasy we internete edýän gözegçiligi ören güýçli bolup satelit antennalary maglumat almagyň şol sanda Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinlemegiň ýeketäk ýoly bolýar. Meniň pikirimçe gün tertibinde orta atylmaly ýene bir mesele hereket azatlygyna degişli bolmaly. Türkmenistanda köp adam syýasy sürgünlükdäki adamlaryň dissidentleriň tutsak edilenleriň garyndaşlary ýurdun daşyna syýahat edip bilmeýärler. Bu hereket azatlygynyň Sowet stilindäki çäklendirmeleridir. Soňky gysyşlaryň biri geldi Kärizowyň ýagdaýyna degişli. Ol saglygyny bejertmek üçin gyssagly ýagdaýda ýurdun daşyna çykmaly. Onuň ýurdun daşyna çykmagyna ruhsat bermeklik ören gyssagly ýagdaýda gozgalmaly meseledir. Goes to some of the fundamental human rights problems of Turkmenistan. Rachel, biz bu yerde agzan meselelerini çözmek uğrunda halkara jemgyýetçiliginiň aýratynam Ýewropa Birleşiginiň oýnap biljek rolu barada öňem inçemegedek gürrüň etdik. Belki de bu meselelerin käbirleri Türkmen häkimetleriniň dykkatyna öňem ýetirlen bolmaly, emma azat üýtgedi. Meniň soragym Ýewropa Birleşigi ýagdaýy özgertmek üçin näme etmeli? I mean, I think that it's of course it's great that these dialogues take place. Men bu dialogyň geçirilmegi gowzat diýip pikir edýärin, emma bu dialog Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen gatnaşyklarynda adam hukuklary boýunça meselelerini gozgalmagy üçin ýeketäk bir pursat bolmaly däl. Häzirki wagtda Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen partnerlik we hyzmatdaşlyk ilalaşygy boýunça diskussiýalaryna başlady. Bu ilalaşyň esasy şertleriniň birinde iki tarapyňam adam hukuklary bilen bagly normalary hormat goýmagy talep edilýär. Ýewropa Birleşiginiň häzirki wagtda ilalaşygy jemlemek üçin zerur şert hökmünde adam hukuklary boýunça Türkmenistandan öňe gidişligi talep etmäge mümkinçiligi bar. Şonuň üçin bu diňe bir diskussiýa bolman, bu Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen gatnaşyklaryny ösdürmekde adam hukuklary bilen bagly şertleriň berjaý edilmegini kepil geçmäge mümkinçilik berýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň partnerlik we hyzmatdaşlyk ilalaşygynda göz öňünde tutulan şertleri berjaý etmekde netije görkezmänligini ma'lum etmeli. That were, they're laid out in this PCA agreement. Türkmenistanda Ýewropa Birleşigi bilen dialogyň geçirilýän wagtynda şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň ýol başçysynyň Türkmenistana sapar eden wagtynda türkmen dilinde ýeketäk garaşsyz habar serişdesi bolan Azatlyk radiosynyň habarçylary basyş astynda boldy. Siz bu wakalaryň arasynda haýsy-de bolsa bir ara baglanşyk görýärsiňizmi? Absolutely. I mean, of course I see a connection, I think. Şüphesiz men bu ýerde ara baglanşyk görýärin. Hökümet ýagdaý barada öz pikirini aýdyp biljek adamlary dymdyrmak isleýär. Şeýle-de Ýewropa Birleşigi ýaly guramalaryň we Birleşen Milletler Guramasynyň ýol başçysynyň hem onuň bilen bilelikde baran wekilleriniň tanqidi zatlary aýdyp biljek adamlar bilen duşuşmagynyň öňüni almak isleýär. Hökümetiň şeýle taktikany ulanyp Türkmenistanyň adam hukuklaryna degişli ýagdaýyny öwrenmek üçin ýurda barýan adamlaryň aýdara zady bolan raýatlar bilen uşmagynyň öňüni almagy synanşmagy ilkinji edek edýän hereketi däl. Prevent them from talking to anybody who would have anything meaningful to say. Hormatly dinleyijiler, Human Rights Watch guramasynyň eksperti Rachel Denver'den geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şu aralykda okuwçylar munyň azatlygyň makalalaryny ýazýan seslenmelerini hem gözaýlap geçelim. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moonyň Aşgabatda eden gurrunlary baradaky makala Newt'dan seslenme ýazan hekim agy biziň döwletimiz daşy jaýjak içim öjek diýen derejäge ýetdi diýär.
Men döwletimizin siyasi işine goşulmak niyetine minenmokda hukuk meselesine ses vermäni, çetde durup bilmerin. Döwletimizin halkynyň asuda hally ýaşap ýörenlerini görýäris. Emma olaryň kalbyndaky aladalary, galagoplukları görüp bilmeýäris. Sebäbi olaryň içini nöküp, ýürek agyrsyn aýdyp, hara isläre ýeri ýok. Hukuky işgärler halkyň tamasyny ödäp bilmeýär. Hormatly prezidentimize ýazylan hatlar, telegrammalar ýene de üstünden arz eden adamyňa seretmekligi berilýär diýip Nevit Dagly hekim aga pikirini giýinden düşündirip uly tesbir ýazypdyr. Arslan Ýolbors fatly okujymyz bolsa gysgaça BMG'nyň başlygy geldi gitdi. Inni netije näme? Näme ýetgär? Ýa-da nähili hereket bolar diýip sorag beripdir. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligi programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistan soňky ýyllar syýahatçylygy ulun berýär. Ýöne ýurda baran turistleriň köp belleýän bir ýagdaý Aşgabatyň köçeleriniň köplenç boşlugy bilen bagly. Ýöneni bize ýurt içinden bolşan habarlarda zerurlyklaryň barlygyna garamazdan, ähli şertleriň döredilendigine garamazdan Lewap vilayatynda Garlyk şäheriniň boş ýatanlygy aýdylýar. Bu ýagdaý barada Adatlyk ýörüýte surat sergisini hem taýýarlady. Onu Adatlygyň web saýtynyň syýrlap bilersiňiz. Marda habarçymyz Erogşan Çaryýewiň Garlykdan taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Lewap vilayatynda ýerleşýän Garlyk şäherçesi Goraýmaga vilayatynyň iň owadan şäherçilerinden biri. Garlygy ondaky täze ýaşaýyş jaýlar, sport kompleksler, medeni we sowda merkezleri, asfaltly ýollar ýurdun beýleki owadyr şäherçilerinden gowmanyda tapawutlandyrýar. Lewawyň paýtagty Türkmenawatdan 300 kilometr uzaklykda ýerleşýän bu şäherçe ýurtda soňky döwürde gurulýan täze şäherçileriň biri. Şeýle şäherçilerde adatça beýleki owalara mahsus bolan elektrik we agyz suwgutçylygy hem bolmaýar. Jaýlar bilen bilelikde ýollarym täzeden salanýar, saglyk ojaklary gurulýar, mektepdir, çağalar, baglary göz öňünde tutulýar. Garaz kadaly durmuşda zerur ähli amatlyklara aýratyn üns berilýär. Ine Garlyk hem hut şeýle täze çyply şäherlerden biri. Garlygyň guruluşy 2013-nji ýylda tamamlandy. Emma ähli amatlyklary bolan şol jaýlaryň aglawasy henizem öz ýaşaýjylaryna garaşýar. Ýaşaýjylar bolman soň dükanlarym boşdur, sport merkezlerim ulanylman könülşip barýar. Beýleki hojalyk desgalarym boş haňlap ýatyr. 4 kat edilip gurulan jemi 52 jaýdan ibaret şol şäherçede aýlanyp dören diňe ýektuk adama duş gelse bolýar. Şeýle döwrewap gurulan Garlygyň näme sebäpden boş ýatandygy bilen bu ýagdaýy gören adamlarda durly soraglary döredýär. Häkimiýetlerden bu barada takyk maglumat alyp bolmady. İl arasyndaky gurrunlardan çen tutulsa, onda bu ýagdaýyň sebäbi jaýlaryň gymmatlygy bilen bagly bolmaly. Ulu şäherlerden juda uzakda ýerleşýän bu şäherçede jaýlaryň häzirki bahasy $50-80 miň dollar aralygynda. Adatlyk radiosu bilen söhbetde şolan adamlaryň aýdyşlaryna görä, bu meçhurdaky puly bolan adamlar Türkmenawatdan ýa beýleki ulu şäherlerden 350 kilometr uzakda ýaşamak islemeýärler. Bu şäherçede ýaşajak owa adamlarynyň bolsa beýle gymmat jaýlary almaga gurup çatanok. Olar bu jaýlary satyn alardan garyp. Lewap öz territoriýasy boýunça Türkmenistanyň uly vilayatlardan biri. Emma onuň ilat sany beýleki käwr vilayatlar bilen deňeşdirilende azrak. Şeýle ýagdaýda bu şäherçe tipli Döwrewap owanyň vilayat merkezinden yüzlerce kilometr uzaklykda gurulmagynyň sebäbi barada da resmi taýdan hiç hili düşündürüş ýok. Geň taňlyk diňe owanyň uly şäherlerden uzaklygy bilen çäklenenok. Jaýlaryň hili barada hem oňaýsyz gurrunlar bar. Özüni Atamrat diýip tanadan bir Lewaply Garlyga göçüp baran sanlyjy ýaşaýjylardan biri. Ol öz jaýynyň täze gurulandygyna garamazdan eýam suwagynyň gopup başlandygyny aýdýar. Atamrat öz göçüp gelen şäherçesiniň klimat şertlerinden hem razy däl. Ol şäherçäniň häzirki ýerleşen ýeriniň howa şertlerini seredeninde çar tarapdan güýçli şemal usyp ýatyr. Äpişkelere açdan şemalyň badyna penjereleri we gapylary döwülýär diýip gurrun berýär. Garlygyň vilayat merkezi bilen aradaky gatnaw hem ullakan problema. Sebäbi ol otly gatnawyna birikdirilmendir. Onsoň adamlar ilki köýtendä etrawynyň merkezine baryp, şol ýerde otla minip bilýärler. Ol ýerden bolsa otly gije sagat 2-3lere Kerki şäherçesini ugraýar we Türkmenawada barýan şaň ýolda ýene bir kedek otlyny çalyşmaly bolýar. Ýagny öz ulogy bolmadyk bir ýolagçynyň Garlykdan Türkmenawada ýa Türkmenawatdan Garlyga barmak üçin 2 gün gerek. Şäherçäniň gapdalynda käwr senagat merkezleriniň hem
guruljakdygy aýdylypdy. Emma aradan 3 ýyl gowrak wagt geçendigine garamazdan olardan diňe sement zawody işe girdildi. Beýleki uly proýektlaryň biri bolsa kali önümlerini öndürýän kali zawody bolmaly. Ýöne onuň guruluşy eýýam 2-3 ýyldan bäri dowam edýär we onuň haçan işe girdiljegi häzirlikçe belli däl. Owanyň guruluşyna näçe çykdaýjy edilendigi hakda hem maglumat ýok. Emma döwletiň hasabyna gurulan bu owa näme maksat bilen gurulan hem bolsa häzirlikçe boş ýatyrdysa boljak. Eger ýagdaý şeýle dowam etse bu tipli döwrewap şäherçe öz-özünden çagşamak howpy awanýar. Hormatly dinleyijiler, Röwşen Çağrı'yı dinlediňiz. Türkmenistany häkimetleriň üns berýän we asla ünsün düşürýän raýonlarynyň bardygy aýdylýar. Bu ýagdaý Türkmenbaş şäherine hem gödülýär. Bu arada yerli synçy Ýazy Amanmurat Bugaýew bilen kardeşim Tehranyň geçiren töhfetdeşigini bilelikde dinlädiň. Amanmurada siz ýakynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine sapar etdiňiz. Bu şäheriň iki etrawyna, ýagny kenar we awaz etraplaryna ýagdaýlara hem syn etdiňiz. Siz bir şäheriň iki etrawynyň arasynda düýünden dürli ara tapawutlaryň bardygyny bellediňiz. Şol ara tapawutlar näme? Hemde şu ara tapawutlar nirede, nähil ýagdaýda gözeýilýär? İlkinci gözüm ýylanda abalı etrafy täze dören etraf 2007-nji ýyldan bäri guruluşlaryp barlyan etraf. Bu etrafda ençe magat kaşan binalar bina edildi olary salmaklyk häzirem dowam edýär, geljekde de dowam etjegmeňde bir ilkinji gözüm ýylanda. Galberse awada etrawyna agyz suwy, elektrik energiýasy bilen üçinçilik köçeleriň awatlyk derejesi döwrewap. O ýerde bir atda karýaly zat ýok. Bir ýer awaz etrawyna göňýän zat. Kenar etrawyna bolsa döwratlar bütünlüği tersine diýen ýaly. İlkinji göňýän zat kenar etrawyna awazdaky ýaly kaşan zaýlar garaşdyrlyk ýyllaryna bina edilmedi. Galberse de kenar etrawyna agyz suwy bilen üçinçilik juda göbügini ýagdaýda ol gizelerine umuman berilmeýär, gündüzlerine de bir sagatda şonça wagtdan kesilip ýa-da 3-4 saat kesilip her 3-4 saatdan bir saat, ýarym saat diýen ýaly suw berilýär. Galberse de ýene de bir gözüň ýylýän zat häzirki Türkmenbaşy şäheriniň kenar etrafy dağ eteginde ýerleşýän etraf. Ýollar bir wagt çekilen, ine şo köçeleriňde soňky edip haçan awatlanany yerli ýaşaýjylaryň da ýadyna ýok. Dine şol göze ýylaýjak ýerde şähere girýän ýerinde köçe awatlanan diýmesen, kenar etrawynyň öňünde köçeler mundan 40 ýyl çendan 30-35 ýyl bol asfaltlanan häzirem opurlyp hatardan çykan köçeler. Amanmurada belli bir derejede köçeleriň, ýollaryň ýagdaýy barada bellep geçdiňiz. Transport gatnawy barada näme aýdyp bilersiňiz? Edil awaz etrawyny gözüňde tutsaňda bir ýerde bir ullukhan bir transport gatnawy hakynda bir tanqid berýär zat ýok. Ýöne kenar etrawynyň içinde bolan şäherara awtobus gatnawy juda erbet ýoly goýulan ýa-da ýoly goýulmadyk. Meselem Aýdaly şäheriň demir ýol wagtlarynyň töwerekleri bir wagtky Krasnoyarsk şäheriniň merkezi hasap edilýär. Şo taýdanam gün matarlygyny etler zamanynda bir emele gelen bir mikroýonma, ine şo mikroýonda şäher bazary ýerleşýär. Şo şäher bazaryna barmak üçin eger piýada gitmeli bolsaň Awrup petinden 5-6 kilometr ýol ýüremeli. Şol kararlykda da awtobus ara gatnaşyk ýoly goýulmadyk. Onu Çerýomoşka diýip atlandyrylýar. Ol bazaryň ýerleşýän raýony. Ýönüldüňe şäheriň merkezinde, ol şäheriň halkara aeroporty şäherden 10 kilometr demirgalyk ýerleşýär. Şäherden halkara aeroportyna gatnaýan awtobus ýok. Şeýle hem halkara aeroportundan şähere gatnaýan awtobusum ýok. Amanmurada gepleşigimize atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şonuň bilen habarlar günlüğümizin soňuna geldik. Onu Pragada studiýadan men ýogşan Anny Gurban alyp bardym. Gepleşiklerimiz saatlara kesme bilen dowam etdirýär. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.